Şuny içýän, lýuboýna çak-çak bilen. Nätdi? Eýýäm bilip at edýänmi? Muňa-da heýde. Düýn bir topulla. Çat, ütü gelle. Onam çat. Itiň äňine. E, näçe daşyň alýaň? Hey, bu zally da ekik ýok öýde meň bilen çykmany. Hemme zat bar da. Uýma adam ýok da siguralan prese daşy eder. Ýaryp gelýär gerem. O näde? Meselem o boş prokaindir da. O. Be. Maňa diýýäňmi? Ýok. Aý adam däl eken o meň o. Robotmy nämemi? Eý wallahi zan bolup adam ýok ha bir içim sowady bana. Wah adam bolup da aman wa. Getirýäň-de geljek diýen däller-de gämi klub diýip bar. Gämide kaçoklar bar şu wagt hiç kim ýok. Men we barçyrandyr-da han lüboý kim bar lüboý çagyr. Aý oglan. Ýuwaşrak bolaý işläp bolanok. Her çeşigime turnuk edip gör. Aman gyý bolýaň dagy külüň çykardym tutduňmy? Sen gerçeň diýen bolýan zadyň. Lakat ýadasa gowja oglan götde lakat ýadama. Owadan oglan bolsaň kyn-da gyzlar lakat tutdy. Aýdan a. Aý oglan özüň gel bärik men gerek bolsa. Näme aga? Oglan gelýänmi öýüňe? Sen patisni oglan görmediňmi? Sen ýaly boşlary kän gördüm ol. Ey boş. Gyzdan olup bolup ýörşüň näme? Bäri gämi fitness zaly bärik gelip boş çişip ýörme düşündiňmi? Ay.